bedeni uğruna bolmayanlara, oğrulara, dönüklere ve kezzaplara ses veriyenler oların pidası değildir. Olar şeriktirler. George Orwell. Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Aziz Türkmenim. Eýem bir ýyldan bäri meniň siz bilen işlejek bolup bir tüýsli bu bolýan oýunlar bilen çıkarmadyk materialymyň wagty geldi. Sabırly bolup dinläp, analiz edip gereňizi alarsyňyz diýip umid edýärim. Almadyga zorluk yoktur. Bir adama ediyen işimin peydası degse bana yeterli. Maglumat yetersizligi ya da inançanlygyňyz bilen özüňizi pida ettirseňiz, ol öz günäňiz. Men hiç kimin halal, maňlay deri bilen gazananany, başga biriniň iýmegini bir ýandan goýun pulunu gazanjak bolup beýlekler tuzaga düşürjek bolup ondan soňam gargynç alyp ýa wyjdan azaby çekmegini islemeýärin. Häzirki pulun höküm sürýän döwründe eger wyjdan, ymsap ýaly duýgular galan bolsa elbetde. Unutmaň, pula satylmaýan zatlar baryn tägem dünýede. Mundan 1-2 ýyl öň tanışlarym saglyk ürünleri bilen aňsat pul gazandyrýan işler hakynda ören gyzyklandyrjy ehengde üstüne basyp gürrüň berdiler. Biraz pul goýup adamlary çekip yeňil ýol bilen pul gazanmak gyzga wagtda baýap iň öňde barjy elitaň gataryna goşulmak hakyndaky gyzykly gürrüňler. Bir ýandan seretseň ören onandyrjy, özüne çekici sözler. Näçe pul köp goýsaň, näçe kän adam toplasaň, şonça girdejin köp boljakdygy, işiň aňsatlygy, yeňilligi hakynda jadlaýjy gürrüňler. Toparlayan konferensiyalar, gornalyan eglenjeli dynç alışlar, işevir adamlar bilen duşşuklar, oh, nähil oňa diş. Adamyň psihologiýasyny aňsat, manipulasiýa edýän jadlaýjy sözler. İlki bilen sizin kelläňiz, psihikaňyz ýokarda aýdylan zatlar bilen barlanar. Adam gyzyklandymy, bu eýýäm, duzaga düşenliginiň alamatydyr. Sähelçe gyzyklanma döredimi, sypmarsyňyz. Çengegiň ujuna iýilen aw, dirrew öz pulunu çıkarmak üçin beýleki pidalaryň gözlegine çıkar. Sebäbi siz duran ýeriňizde dursaňyz, adam çekmeseňiz zınjyr bozular. Näçe köp pida toplansa, sizin gazanjyňyz şonça köpeler. Sizden aňsat ýol bilen maşennik, ýagny kezzap ýasarlar. Emma sizin köpiňiz bu ýola körek bilen girseňiz de, köpiňiz aldawa düşeniňizi bilip
Sesinizi çıkarıp bilmän öz etinizi özüňiz iýersiniz. Sebäbi sizin aldanan wyjdanyňyz size başga birini aldaw ýolu bilen duzaga düşürmäge ýol bermez. Emma siz giden puly aldananyňyzy bir gyra goýup Allah Taalanyň sizi dogry ýola gaýtaranyna şükür etmek unutmaň. Men bir zady gowy bilýän. Halaly ýol bilen, gara zähmet bilen gazanılan çöregiň tagamy başgadyr. Soňam bir gulaç ýüpüň hekaýasyny hiç haçan ýadyňyzdan çykarmaň. Bir wagtlar bir ören baý adam ýaşapdyr. Munyň 2 sany ogly bar ekeni. Bu baýlygy ýere göge sığmayan adam ajal wagty gelende ogullaryny ýanyna çağırıp ölen gijesi olaryň daňdana çelli gawrda ýanynda bolmagyny isleýär. Ogullary elbetde gorkup bu işi ýagny kakalarynyň ýanynda 2 hum altyn üçin bir gije gawrda galyp biljek adamyň gözlegine çykýarlar. Olaryň öňünden bir odun çöpläp ýören garyp çykýar. Olar 2 hum altyna bu garyby bir gije kakalarynyň ýanynda ýagny gawrda geçirmäge irazy edýärler. Sada garyp adam unanyp oduny ýere döküp odun daşayan bir gulaç ýüpüni biline daňyp ular bilen mazarlyga gaýdýar. Gawra girýär. Giýjäň bir wagty münker we nekir perişteler gelýär. Seretseler jesediň ýanynda biri otyr. Sen kim diýip soraw berýärler. Odunçy diýip garyp jogap berýär ýanky. Berde näme işleýän diýip soraýarlar. Garyp jogap berýär. Şeýdip merhumyň soraw jogaby ertirki güne galdyryp ýanky garybyň soraw jogaby başlaýar. Şol soraw jogap gidip duran wagty bularyň gözü odunçynyň belindäki bir gulaç ýüpe düşýär. Sen bu ýüpü nerden aldın? Tapdym. Ýesinden aldymmy ýa razylygyny aldymmy? Bu soraga odunçy jogap berip bilmän soň onu perişteler daň agyrýança gamçylaýarlar. Birden merhumyň ogullary gelip gawra açanda ýanky odunçy gawrdan atylyp çykyp belindäki bir gulaç ýüpü taşlap aýak aldygyny gaçmaga başlaýar. Ağlap. Baýyň ogullary 2 hum altyny bermek üçin yzyndan gidýärler. Ol näme etseler-de ol altyny almajakdygyny aýdýar. Näme üçin diýip soranlarynda men bir golaç ýüpüň jogabyny berip bilmedim. Bu 2 hum altynyň jogabyny hiçem berip bilmerin diýip jogap berýär. Halaldan hiç wagt daşlaşmam.